Döwletiň sesi ýaly, döwletiň sesini näýdi? Baswalya agam gurulamasan bardan. Şuwat. Birinjiden Şu. neme bolay? Вау, какие здесь люди! Здравствуйте! Вы меня отмоясли. Bizim podcast'ımızda birinci yedik. Şunu yazıp. Men başlamda blogging yok. Men bara bütün blogging Ya bundan çık da ne çıkacak? O da niye içiyorum ya dedim ya. Ortaya bak, ortaya bak. Kımırıyamır podcast. Anını gepleşini başladı Gülçin abi. 3, 2, 1. Запись. Камера, мотор. Поехали. Gülçin давай. Hemmäge salam dostlar ve şun bir yıldılar ağdaşıp duşlarına gepleşimde hoş geldiniz. Bir de Aynur'da. Соберись. Ve сегодня у нас в гостях Гочмурат, Эсвитер ve Tapargul Караева. Как мы ее называем? Айнуля. Evet, аплодируйте, дай мне. Salam oğlanlar. Salam, sağ bolun, hormatlar çağıranyňyza. Saval. Dur bir dakika ya. Yankı gurlemden sonra idinin aydım çıkıyorum. Yok. Gurlemur podcast. Var şey. Koyarsana da. Böyle. Sağ. Я bugun передачамda aynı. Koyuyor. Art Production'a kaçtı diyorsun. Hava kim? I think that's alright. Gocmuratan ses alright. Tamam. Ya, moç bırak da yama ol. Alpar, Şöyle, torun Alpar. Gümür yamır. Alcıramam içinde. Arasında aslında reklam adamız var. Sebebi nerede varım? Ve şu için rahatlatıcı звуклар bilen devam edeceğiz ve Gocmuratan. Ve Esbitro söz veriyoruz. Ulan давай beri. Kim başlamalı? Вообще Şeyler mi? durun. Başladım. Zritelere de interesinde ne edip şu kellerle gümür yamır etmek. İyi mi kamera mı? Yo, podcast. Özümü kovurup dinleyen bu option podcast. Bizde de yok. Hem için yok bizde. Son için hem etmeli. Şu için yok diyorsun falan. Yo, son için hem etmeli. Onun bilemem. Kehan adam bilen şey kumur yamar edesim geliyordu. Onun bakana bilen. Öz kovuran formatım bilemem. Bizde de yok. İnni yavaş köpel pas değil. Koç Murat bilen birlikte gelim ya. Yok. Это было предложение. Koçmurat mihman hükmüne geldi. Şu adamın pastayan mihman. Как мы его şu an geldik indim завоевали. Şu ad Мы захватили их передачу, да? Baswalya agam gurulamasan bardan. Şuwat. Geçdi ýene ya. Geçti. Итак, ребят. Bu podcast'ın hayat kanalı çıkacağım belli değil yani. YouTube kanalımızda Esbitro adını yükledeceğiz. Benim YouTube kanalımda Gülçin Arga'da yıllar ağdaşım doğdu. Duşuşunda. Yıllar ağdaşım duşuşunda. Adını mı kötüğün? Ama bu tapta o adını yani. Yıllar ağdaş. Adasıp duruşan. Garat men YouTube kanalıma hoş geldiniz ve şu yerde aslında YouTube'lardan Avansım öňünden öwür. Спустя 2 дня. Basıp alsalar kovu öğretecek ya. Yo, teret. Farmadını it köttüler. Это талант, Süleyman. Hı. Во-первых,
bular näme etdiler diýsene. Alyp Технично. öz stiline geçirdiler bunu. To есть bulan öz почерки var уже. Gümür Yamar oňa geçip şu inserdin mi? Onna podcast Blogger stil. больше balara münasip eken podcast. Не то, что Çıkarmak. münasip. Просто şu podcast'ı özüne geçirdiler. Şançı. Omurmak Şeýle gerek ona. adını Gülçinar ýoşur kowlan adından kak. yıldılar. Adaşıp. Duşana dik koyayım. TikToker olan blogger kowlan ol. Yani senin podcast'ını da çayla koyup verin. Şaşan her bir tegin soňraň dik garşy tip öýümizde ýalyk barın. Adatsa men çayçy. Şuňy Gülçinar. Şeýle mi? Kölçesinden akmy? Yok. Ýoşaýyň şu ýerde asmary. Mikrofon öňünde de mikrofon öňünde. Beýneklen okşaýly. Ha. Mikrofonu bir geçirelim. Amena guruluşyk temalar kelläm çykdy. Süleyman tamam. Tamam. Sağ olun. Inni Ugaşaytis. asıl Same uçu kampet. asıl maddamasy düşünýärlikmi? Ne ýaşun ýaly? Öň ikini tanışmy? Da. Ol tanışmy ya täze Birden tanışmy? tanıştılar. Yemler. Ya sonra verme ruhsat da vermediler entek. Yok sonra bilirsin sebebi nefsat ki bizi dilep getireňizden sonra ne sonra vermeseňiz. Eta невозможно. Arkayın sonra verin bir de cevap verin. Spokojno. Bolya yan sonra onna. Интересно да инне. Hasan tanışdyňyz we näme hilesinden gatnaşyňyz? Necmi Ferit'le. Yadyňa düşýär biletden şeýle. Instagram'da tanıştık. Dağın Tamam, tanıştık. Instagram'da tanıştık. Atölyede däl ýandagym. Yo, nur. Tahta meydan. Ne tanıştık? Bazarda. Demogay ay Yo näçe wagt? ay no. Примерно. Много уже, bir-iki ýyl da. Не, Net köp ne 3-4 года бада. köp ba. Nememi? Joppa-joram ya? No, Joppa Joro del. Ya, no, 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 da, na. Kardeş. Давай, Да. да. Sen tanıyan Даже kızları. Даже местами скажу так, джигдо он ярса, burada проблема varsa сразу aynen canım gel. Я что тебе решал? Ne? Inni, Özüň näme tanıyan tanışmy? men gaýbana tanış Gülçinar bilen own çaýda birinji gezek görüşdik. Ondan öň ýöne men ýadyma düşüne görä. Bir konkurs edipdim men şu. Yok, men ayıp vereyim. Bunda ne mi? Yo oljasoň. Son. Короче, näýerek böyle 2019-njy ýylda, 2018-de kanay Spiter konkurs etýär. Kim bir aýdymyny, kim ýetgeş, näme täze aýdym kanay. Yok. Orad bilen Hawa. Sina. Awa, Sina, da şolaýdymyny konkurs etýärdi. Kim ýetgeş video düşürdi. Şonu adetýär. Hawa birinji ikinji üçinji ýer. Tipa Prizli. prizm ýerde. Alma. Näme? Masaret var. Ya, düşünäsin zil. Yok. Ya, ne düştü. Alın onun. Diyecek golyanım şonu men ýadymda näme üçin düşýär, o ýadyma düşýär. Gyzlara matnaşdy, oglalar meni oglalaryň videolary gaty güýçli, organizowany. Da. Birinji ýer alan wapça Kazakstanda bir video maker. Tansypdirler meni o iş. Bir ýere gidipdirler. Sen açın yara. Onun öýdäki nemetdi. Öýdäki nastaýala. Üçüncü ýeri bir gyzlaň birine berdi. Bu ne konkursa mesela şeyle aslında teredinde 1-2-3 oglalar almaly. Yani 3'ü gyzlaň arasynda oýnadydy. Käýän jedel adam bol. Şonda men ýadyma düşýär. Gülçinarın kılık bolup bina juda gaçky. Gowy dastoýun daway 3 şuna berdi. Şonda O men adam men ýa Instagram ýerini oldu. Türk köýden wagtym. o Irakda şonda men kellämde gally. Soňam TikTok'da görýärdim. TikTok'da göremakdan el men TikTok'a kan fanady däl aslında. Ýöne TikTok'dan Şu adam mı? Şu adam. Videolary akyp Instagram'a da gelýärdi. Da. Bir hil bol. Onun Diýjek bolýany milyon patbişik bollun var. Bizde birinji da şondan. Soňanam salam aýdymy işledik. Klipni haýyş etdim. Gülçinarla şon ýaly. Aýny öyle berde kän görüşýär, ýöne edil bir içkin tanış derler. Joppa-jora derler. Yöneme sen küçükten tanıyan. Hawa häli bir başlapdy şowrun oly neme?
Goňşura kim bir dostumyň jygy eken. Da, Melik brother. Men seni kiçilikden tanıyan tema var. Ha. Käwa. Öz ýaşyndan habaryň ýok da. O mektepde 3-nji klasda da dinleýärdim, 5-nji klasda da dinleýärdim. Sen net ýaşyň. Sen haçan da oldu. Sen haçan durun adam diýetin gelýär. Doğrudanım hasaplak görýän bolyn. Eýem şu çağlar ýetişäp. Birden da içine düştü. Sarjykda dinläp durýan. O abi. Ya, dursana. Sadece. Gurlav diýip. Ýaşym buraya. Harcıramadım. Beni çöğür. Gurlav diýip da. Ajaptym. Çay men çok alım. Nira var ya podcast. Ne bol. Inni asıl bolşuňyz şonýalymy? Öňüm gör ya ikiňiz sataşaňyz da şonýalymy? Ya asıl öz bolşuňyz da şonýalymy? Şuat ýaňam beýle däli başlamak. Kameradan. Bir çivin diýişdi Şey, şular. burada diyecek var yani guruluşacak olsa. Guruluşacak. Gurlaştırma dedin sana o. Oğlum hava yana. Malçici dedin de. Ванзельный комнат сейчас. Inni. Inni. Страшно было. Inni. Снайпер разведку не пойдешь. Siz madama. Birzem tanışlyk barada jemläin. Mhm. Lično почти tanış däliýän ýaly. İkisi bilenem mene. Ýöne mumanam tanış gaýbana sen diýişiň ýaly. Awa. Şo sebäpdenem we ýaş tapawut sebäpdenem bardyr bolyn bir-birimize hemmemizem siz diýip ýölenýär. Awa. Ýöne aslynda men ýanky diýişim ýaly ýaşymdan habarym ýok. Soňam formal zatlaryň doly tarapdary däl. Aha. Şoň üçin Ya tok. ya ulu hükmünü haýyş edýän siz Koçmurat ağa, Koçmurat daýy, hükmänler. Doğun. Хорошо. Arçaýyn, Bol kaçmara da. Yo daýy diýmenim, siz diýmenim, tilap bolýar diýip asaby. Awa, ol şeyle. Men ne diyecek bolýarym? Siz şu adamy ýam ünsürp geçdik. Kamerada diňe eliňiz kameraly. Tuwalmy. Inni şeyle de durmuşda düşünýärmi ya, imle kamera şonýarmy? Yo şeyle durmuşta da Işte de şeyle. Bene şey. Yatamam. Ýakyn laňa da berekella. Öyle ecem daha diyara. Bizim aýmada bura eksen et apasın. Haklısın. Çağın yatıran например yani bilýän yatyran ejeňdat gerçe gyýyp çakýarapdy. Bakon geçip tekin bir da paylaştırım da geçip. Gece 4-5 ýaşyň tworkany ejem turup bilýär, suçmaya da etmeli. Sen meni urkçara. Spokojny rak geçe. Şo derece spokojny. Ha, öwrençipdirler. Şo derece. Ha, video çürwatýarkan, diýse diýene. Bolmaly da. Gep videoda däl, gece 4-de 5-de arkaň telefon oýnap bilýän de, barlaýan etýän bir. Öň aňyrdan ejeň ýakakyn. Yat. Ha, şo da ýok. Ya başta badymy? Başta badı. Mene ýokdy. Ne var? Badı ötden. Yo mene ýokdy. Inni ýoş podcast elmedallyk der. Bağlaýar diýdim. Şu an o Ýa telefonu. Ya beret bolsa da Ştaýda birjem, ştaýda bak işten görýän. yok. Yok. Artayn. Boş şey metodum. Artayn. Oldu. Şu ýerde birjem reklamny pauza. Tükür. Görünmedi. Уровень рекламы. Ýud ýany geçtilmedi. Tükürnäm ýerde beräm ella. Rahmetine bereyin diyecek oldum. Gaty görmesin. Yo beýle reklamata ýok, tek tükürüm. Inni sen bilýärmi? Gyýdan kärniň nämedigini mene düdüň Beret tarabına. ýaňy aýnyla diýilmi, aýny diýilmi? Sapavcı. Hapargul. Aynı öyle. Aynaş. Bir bloger bilen bir tiktoker diýdiňmi? Şuna pravda diýdi? Блогер, тиктокер. Ana. Разница. То есть näme tapawdy? Biz üçin siz emmäňiz
bir yalak Blogger diye. köp kişi putut ediyor şadatları. Даже, mesela köp ведущийлер, köp шоуменler ведут себя как блогеры. На самом деле они не блогеры, они просто активно ведут свою страничку. Тиктокер и блогер разница тапауди. Тиктокер, mesela, снимает классный контент в виде Гульчинара. Например, танцлады я yeni bir zat kengurlar. Aradığına TikTok bilen. O, dinle TikTok bilen. Manga TikTok'a geçmek katkın. Почему? Потому что мен aslında da начинала с блога. То есть men gurlaşıyordum. Şimdi blogging ne mi? Men Blogging- yadudunklere düşünür. Блогинг — это, например, когда человек рассказывает о чем-то. Mesela, это вообще тема öňden öğrenba. У меня всю жизнь была «Дорогой мой дневник». Düşündün mü? И «Дорогой мой дневник» diýende там ребяталар yüzden günni irden. То есть я обращаюсь к кому-то. Что дневнигim öňe hiç kime görkezem zoktuk. То есть мы там писали всё самое сокровенное. Я бы, например, там сделала то-то, вот в таком случае так бы поступила, да, diýen. А это ты уже социально paylaşan öz pikirin ulen, мненияң ulen, и есть единомышленники, которые тебя поддерживают, которые где-то что-то тебе подсказывают. И şotatlary yetirip birinjiden Şu? ne molay? Mene почему ölçüyorum za kampanya. Ne var ya? Нормально всё? Ha? Öyle devam ediyor. Gittin bir saat. Смешинку поймал. Я что-то не то сказала? Başka da adam fikirine edip güldüm bir aydan şu var. Bak, Хочешь брать? men şu an çilim menen dinle ama sen şu an. Очень нравится, короче. Yok benim dinleyeceğim. Bunlara bir daha da vallahi. Hatta bütün ne yapıyorsun? Yok yapalım seni. Başka da adam fikirine edip güldüm şu an. Yok. Başta ne? Birden bileyle. Şöyle постарайся. Hay. Düşündürecek ne devam Kara ettin mi? terörünü. Hoş Murat. Bu ne yapalım? Korona başlarsa. Benim podcastımda birinci yedik. Şunu yalıp. Передача. Yeniden bulduğu. Соберитесь. Hoş Murat. Ne mi Нормально oluyor всё? bunları? Starał jak powiedział. Art Production. Pauza. Hayır olmadı. Ben bana bir şey bulamadım. Bir şey bulamadım. Sesi geliyor. Hoş Murat. Düşüne bak şu an. Ne biçim yani? Ne biçim? Ne mutlu. Ne biçim? Çay gazı. Murat'ı bir çıkarama vermiştim. Bir mal. Yani. Davno beydik gülme. Köp kişi näme diýe? Men blog göröçök, men pul kazanjak diýe. Nämeden? Reklamadan. И они забываются о том, что пул казанmak ýzynyň ылгap, забывают то, что это людям не интересно. Да. Понимаешь? Onun häzir adamlar sen saklap bilmeýän reklamaň bilen. Wow, А tema. а Wow, я- tema şu. А Doğru tema şu. А я, например, да, не гонюсь за этим. То есть мне пишут: Айнуль, пожалуйста, я говорю: нет, ребят, я не делаю рекламу, потому что она мне самой надоела. Кому не зайди? Например, Гульчинар var. Я diyecek kolem, кому не зайди, это уже пиарщики. Да. Пиарщиков много уже не смотрят. И только Точнее. представь, у некоторые люди обижаются на меня за то, что я не делаю. Но это должны понимать люди. Men var Wagtym bir bar. zat diyecek de daşa şu at yan geldim ben berike. Daşa yurtta vaktim ben реклама зат diyen zat bilemoktum değil mi? Что это оказывается это более развито такое. Utayda hem de TikTok bilen yaşap öğreneceğiz. Hep biz var. Dinge sevda. Aa. Dinge reklama. Dinge şoň üçin gidiyor. Onun yankı reklamı Hiç yerde veren. göremem mi şoň ýaly? Baba hem yerde de bak. Edil 10 ýar göremek. Да, Var. очень Да, рад. Да, да. это во всем мире есть, и это правильно. Evet. Почему? Потому что sen бизнесом ösdürmeň maksady, ну, şoňa neme diýäňdir, в общем, türkmençe düşünür ölmedim şu an. Yani
balans saklamanym hadýan. Awa. Ol tema nimetdi. Men mesela men bir zat reklam edip berem görenlersin. Men sää Ay oňurma. size reklam ettirmeýärlerim. Indi şöyle aýdymçyda onun köp adamny presiň ýanynda gelmesi biraz ýokarda görensoň esasyn biziň ýanymyza gelip bilýärler-de. O da bolup Ama biler. reklam O edip- da bolup biler. Потому что goýman goýman. Merlay nime klima men Vallahi, evet. kan etmedim de sebäbi. Oňuramak men. Men Indi ulumsulygymdan ne? Yo gep ulunsa вообще aýdym. Men oňuramak. Вообще aýdymçana например gidip reklam etdiren adam moşdan Gelişen o. ikişden gelişen Gelişen o. o daje. aýdymçanam näil reklam etdirdi bola. Meselem klipde düşüp oturýarka. Это косвенная реклама. То есть şu klipde bir zat alıp tam içýän ýa-da şunu alıp açyp içýän şo wagt bilen tam onuň ýa-da meselem Ya burada giysin. eşik geyýän şoň paketinden çykaryp şonu görköz. Вот косвенная реклама diýilýär. Она мне не договорила. Очень рад. Вот я веду блог, да, вы можете вести конкретно блог. В каком формате? Как сессион Оудена. Ты же вот этим берешь все правильно? То есть как диктор, как ведущий, как правильно поставить голос. Ну да. Можно сделать онлайн-обучение для тех, кто хочет поставить грамотно свою речь. То есть потому что у вас есть знания, да? У тебя есть знания, которые, например, элементарно мне нужны. Мен mesela покупаю какие-то онлайн-уроки, да, заграничные, которые могут сделать и наши. Bizimkiler de интересно. Mesela есть люди, которые... Ödüm käbirde şerut alan lazım. Berde kızılda. Abalar şu Да. yurdum için. Öz nemäňe özüň bilýän, öz mentalitetin bilen, öz kulturaň bilen, öz Näme gerekdigini bilýän. вот. И шаварада немесен катыгол блогер дип билем. Я очень много ребятам говорила, и хичким просто мен келемди идея бар, вот просто чогуя арасына, и я не успеваю ничего. И я говорю, aslında en kımmatlak dünyada это идея мысли. Şu ideýa mutmin ben. İdeya şu an mutlu, gümürem sağ olsun. Onu bir Хыдыр Максат Мурат блогер дäl. Я их вообще не считаю блогером. Они артисты. Они даже не шоумены, а в большей степени артисты-шоумены, он где шейли. И янкы рекламщики diýdiňmi? Пиарщики. Да. Ну, рекламщики, пиарщики — это одно и то же. А мен образованием, уже маркетинг, менеджмент тайм, мен уже бада образованием. И я понимаю то, что kaçan nämen esen gowy boljagyny düşünýän özüm. Ya очень многие özüne men marketolog diýip ýakasyny açyp bilen ýok bize. Marketingi okanlar ken. Dur otaly geçmelen tek şunu bir düşünjeli. Men asıl dogry maýdan düşünemakdym, şu sen düşünürdiň blogging näme, o näme. Men sizin tanymalyňyzy bilýän, diňe sen ne kene bize marallar wa. Bada kene tanalyalar, patpişikleri ken, ýöne näme esasyna dyn düşünemakdym, şu wagt düşünürdiň özüňkini. Men Gülçin Arınkyn premierini bilýär, TikTok sebäbi milyondan geçdi. Ne bu wagt näçe boldy? 1 milyon kezmen. TikTok'ta подписчик çöplemek ansat чем в Instagram. Instagram'da сложно. Не, это уже другой вопрос. Индиджа Колянım. Şolar Gülçin Arınkyn melleğine daş. Nämen sebäbi? Yok, это правда. Nämen sebebinden siz tanymal bolýar. Bu opşym ýurdun içinde. Blog, sene blogger. Indi beýlekler, mesela Murat bilen Maksat nämen sebäbini tanymal şu wagt. Ýa-ni Maksat Murat bilen Hıdır. Mesela kelläme gelýär. Ýagşy bilen Murat olara dueşidi. Viner'de olur. Viner'de. Ne Vine'in näme diýdiňi düşünýän. Sen kim blogging eken? Men ýöne asy men tanışdy. Blogging bilen görmek. Sen bunu hukman goýýan, dogrymy? 4 ýyl sen aýdym atmet ketip goýan bir saparym var oňa galaçka. Başlar bilen habarym ýok. Bir saparym repost etmek göwnüm ýetdi. Inni blogging ba, piýarşyklar ba, başga näme ba diýdiň? TikTokerlar. TikToker diňe Gülçin Arınkyn. Ken YouTuber yene. Yok, indi şu bizdäki mesela bir üşmeleme de üşýär-de. Şolu ne dip tanymal men şonu düşündür aýda. Her näme bilen allalar hemmes bloggermi. Ya bir uskana правильно blogging bolonky. Ya olar piýarşykmy? Piýarşyklar köp bize. Bloggerlar. Men keleme kim blogger diýsem men blogger diýip bilemek üçin maýda. Menem şu TikToker blogger diýerleri Menem TikToker tanamam. Vardır düşürýän TikTokerlarda. Atak Meselem blogger diýende
şu wagt düşürüp şu wagt goýýan dogdam. Indi böyle bu syomka men goýup bilemok dogdam. Piarşiki düşürüp öýe bar ya Wi-Fi wired. Ha. Извините. Yo diyecek Это olan. камень. Yo Ferhat. Просто ne şoň ýaly. Senki blogingin haýsy görnüşi diýil ya. Diňe durmuşyň görkezýän dogry. Lifestyle. Ha, lifestyle. uskana pravilnaran bara. Awa. Meselem Cemşit bar bizde. Onu haýer stilist. Köp food blogger var. Yo, ne Cemşit ba, olum pamoy milyon mi? Awa, Cemşit'den milyon. Ana şolan blogger bol kidýärmi? Cemшит, нема, Blogger da. блогер Далля, он hair-стилист, известный на весь мир, потому что он же ол мировой немеде. Da, Yerel это он. я знаю, но он şu blogger bolýarmy, imенно ускана правильно Blogger. blogger. Master dip bilýän. Он мастер, я тоже Просто считаю. işlerini goýa bol. Ава, Да. On не он blogger. активно ведет свою страничку. Ha, Он, потому что блогер от меня, мне кажется, Джемшитом вахтом, он Вахтом, целый я- день с невестами, Hmm. у него жизнь яркая, ну, насыщенная, потому что, он düşürüme yetişmeye, потому что он işine блогер, блогерство, Yöne очень активно. Он очень Да. активный, он Günne hökman bir kısan prическа goýýar. Ага. Men подписаны да, hökman. Короче, это не блогинг. это не блогинг. Он просто мастерски показывает свою работу, он показывает, как он ее любит, он и шо немесini, шанны, его все вот именно бьюти-сферу художник öpüp durda, Onda- erkime Biz onda подписывать. var, bilmem, aslında bilmem. Yurtda yedesini blogger bilen, yurtda yedesini TikToker çağırıp dursa, onda. Ökületçekligim kenmeler. Yok öykületmek däl. Öykületmek. Yo, akasy Bilýän şu bloging özüm dedi. yok bir daha da Belki olar beýle pikir edýänler. Yok şu imni şonu diýjek boldum bir daha edesim gelýär. Şu wagt iminde meselem näýlik inni blogger diýerler näprimер. Näme pikir etýärler? 100 000 patpişik satyn alýarlar. Bolly Blogger, blogger sen. diýerler. Inni diýel näprimер reklamy berýän adam bar. O pahyr nerden bilsin? Blogger ne şu aýny olýar. Herkim bar aýtyp beren o plan diýip. O pahyr onu kimin 100 000'dan geçen patpişigi bar bolsa, ýa-da 50 000'dan 10 000'dan şeýle näprimер gyzlary görýän Instagramda like'ları var näprimер. Diýeli 100 000'dan geçen 50 000'dan geçen patpişikleri var. Ýöne suret paylaşanlaryna like'ları 20, 30. Ýöne reklam berýän pahyr bilen okşany. Onu Ha, это не nastoящий подписчик diyecek bolýar. Yet ni nastoящий активny da meselem aslında var blogger berýän adam meselem aktivni dadyny dad etmeli, analiz etmeli. Hı. Inni bolsa näýle soňam onu gynanyşyp ýörler-de aýny berdim bolýan bolmady, rezultat ýok, da sat diýerler. Inni şolar ýaklarym köp diýjek bolýan düşündiňizmi? Näprimер, aýny dumuy toşda diňe owadan suret paýlaşýar, ne soňky döwrüň gyzlymyz owadan, oňa sözüm ýok, he. Ýöne näme pikir etýärler, owadan suret paýlaşyp, berde bire ýakasyny ýertip özüni ýad edip dad etýän näprimер, giýjegini ýüze işläp awlarsa bir owadan suret goýan bolup, bilýän 50 000 patpişigim satyn alyp, blogger reklamy kabul etýär, tip edýärler. Diýen biznesin problemi zak işçisinde kelletini. Indi menem şoňa şu şey diýär. Bir alsın marketolog alsın bir düşünýän adam reklamasy Şuway- alsın Yok. da. Minutku, koşulayna. Aha. Marketolog kim var bizde? Ol firmaň problemasy. Firma öz marketolog bolmaly. Öz pikirlersin. Aslında marketolog bolmaly, любой bir firmada. Bir biznes edýän bolsa, Вот. azajyk özü bir düşünsene. Нигде айнулия, я нигде... Öz kellesini alıp ana şunu etmir. Если у него есть какое-то понятие о маркетинге, то да. Но если у него нету, он зажимает деньги, да, зарплату человеку, специально нанять специалиста, Он который наберет понимает версию. что-то в этом. Yo, Soğuversin ona. inni Yok indi sowersinler näme şaşdym şu wagtne. Süleymanym bilen okda şu wagt diýdiňe. Spasiba şu öwretdiň zasat diýdiňe. Indi käbir şu adamlara getirjek bolýanda, olar üçin indi как будто hemme adam blogger ýalygyny düşündiňmi? Men üçün şeyle. Şu indi şu üçin men düşünjek bolýan. Bir Şu aýdy. diýjek bolýan. Ner jemläýän şunu gaty uzak etdi ýa Ja. sagat bäri. Diňe termin hakda söýleşek bolýar. Aslında beýle wajyp zat däl şu. Diktor tamada onun ýöne Showman. veduşy showman tam ýene bir zat diýerler. Halk üçin oň nemesi ýok. Toy Tafawut. alp barjy. Orçada veduşy. Howa onun uja az ulublatsy etseň az ütköýe, saçyn biri banket ýalyp barýa biri belirek alyp umuman aýdan alyp barja şol. No da. I meselem blogger bolman geçsin. Zaten допустим, Cemşit blogger däl.
Aha. Ýöne men görüp oturna oň aktivnostini. No. Men şoňa reklama bererdim. Toýst reklamany hökman blogere bermeli diýen zat ýok. Yok, ben bilmedim. Bir ýerde effekt boljak Ben bolsa şoňa blogger, berje. ben TikToker. Bot inni diýjek bolýanym umuman alanda şey jemläliş blogger diýeli internetçilere. İnternetçiler. O inni geçeli İnternetçiler. Instagram şiki. Gümür yamanın uçtağına 2 tane internetçimi çağırdım. Ol termine bağlı değil ol. Evet. Yo men özüm çünkü düşün. Uçtağda son yolda lan urun nerede Niye edecek? geçecek? Nerede Kim? edecek? Ay o ağzı Mesela aynı kim deyip men mesela bir yandan sorasam. Ne mi diýmeli? Aynı blogger. blogger. Ha. Mesela yeni bir kim o da blogger diýär. Şuň mu? Etmek şädi Diýersin. Menem diýenem hiç kim käýeme yaramaňa. Ya doğru. Ya köp Öyle. kategori ya kada sen blogger däle diýsen kategori ya. Doğruynam как бы näme? Diýme? Men diýemem. Şu просто düşünürdim. Seni görüp oňaýlym dogan. Fara. Öyle şunun важный näme teman onagym. Kän tema kän. Tema kän. Devam edeceğiz. Gitgesi iyidini Allah bolsa da. Ha Allah. Näme teman? Şu atky bolýa ilki bilen bir bloggerligiň ya şu internetçiligiň şey diýeli kiňde deň bolar ýaly. Bir nemeti barmy? Seviyesi. Hierarxi diýilýärmi? Ha, gol teman. Ösüp bolýarmy? Onda we belli bir kesitlenişi barmy şu ösüşüň? Dereceleri blog. Ya diňe prosmotra, diňe patpişige baglymy ýa-da başgaçam. Toýst siziň bir ymtylýan ýeriňiz barmy? Da. Ya belli bir ýere yetdiňiz muje? Yettigim devam eder. Devam ediyor. Ine näme ymtylýaňyz siz? Näde ölçeýäňiz? Näde ölçeýäňiz? Näde ölçen ýa? Ölçen. Men mesela men paralel getireyim. O düşünükli olarak halam diýdim. Mesela aýdym zada mesela Türk ýoly Ibrahim ýaly bolsaň diýip uja bir derece bar. Ibrahim Tatlıses ýaly bolsaň diýip. Dünya tanınsam deyip. Mesela ýoşanýalyk bam bir öňde goýan adam. Öňde goýan adam Öňde yok. goýan adam goýup Yani. gorýanma, ho bir tapar çykdyk. Tak öňde goýup şoýar boljak diýemok. Men вообще. Yo, Näme ymtylýaňyz? Ymtylmak demek näme bolar? Streamitse. Например, 1 milyon boldum, men 2 milyon, 2 milyon boldum. Ya. Mesela şu wagt 1 milyon boldum men Igor Kret bilen ekin paylaşdylar. Aýa haçy şu boýşy nesip bersin. Nire paylaşdylar? Istoriýalar. TikTok'ta menem Igor Krit'ti görüp gördüm. Ekinin paylaşdy. Instagram'da mı? Круто. Я не знала. Menem Ne Aa. düşündüm хочу. Чтобы тебя paylaşarlar, değil mi? Aynı şop köprä. Popüler. Hatır köprä adam. ni şu 5-10 ýyllarym taňaglyk bolarmy? Hawa. Hawa. Bileň ağa diýmem. Yok, näýlik diýin, seredin 3-4 ýylymdan bar. Ha. Ne meselem bir topar men daşar ýurtda jogaram datlammy? Toy etdiler. Ýoldaşlary bilen, çağaçyklary bilen da sik bor dowam edip näýli bir hili gyzykly, nisbetlen gyzykly durmuşda şu adat etýärler, şu TikTok'u bilen gyzykly durmuş ýaşaýarlar. Ýa uja 3-4 ýyl awaldy. Men bilen, naprimер, okuwap galyp gidenler. Prosta başta näýlik diýsem kam TikTok düşüp, insan maşgala bolup, çağalar bolup, ýöredip konkretni owadan durmuşda ýaşap ýörüşýär. Onu şu medyadan şu publiçnosdan ayrılmak pikiri yok. Yok, meni de bara ýoldaşym bilenim tant ederdim, çağarym bilenim. Maşallah ol TikTok Ya, görüp. men ýöredim. Uslovno tant ederiz. Uslovno. Näme üçin? Семейный. Yok. Näme diýjek boldum, başgalar diýjek bolýan. Tant şu wagt aktualny meselem. TikTok şu wagt aktualny. Ertir başga da çykyp Ertir başgalar başgalar. Başgalar ýaşarkanda. amplaňy düýtkäbilýär. Da. TikTok halaňa goýdyan. Ay her kim gatjagy. Näme üçin? Wagtym ýok TikTok. TikTok ol näme? Azwa paýruda diýilýärmi? Bir ol Düşünýän. ol bara Açma düşünýän. işiň anfatlaşdyrýar. İşin Oň anfatlaşdırýar. algoritmi Instagram 20 zat Ýöne soňýarmy? nämes gowy diýsene Instagramda boley meni Arası. arasa adamlar Yo, bar, aspityn adamlar aspityn bar. bar. Ana. TikTok birazajyk
Instagram'a seredende erbedirek platform. Näme diýilýär? Sebebi Girim çıkım. Girim çıkım belli de. Söz var. Sebebi Bırakadın. Проходной двор, потому что действительно гирян, içine geçiyor oturuyan, onun arkaiyat bilen, podu bilen, ete No, meselede. şol adamlar Instagram'da da ba. Bayun Instagram'da. Hemen. Yok, azlıkta. Deň. Näme üçin TikTok'ta men pikirimçe privilegiýetsä. TikTok'ta sen misal üçin men seni gyzykly görüp podpisasiýa diýen şeýlemi? Sen zatlaryňy görýän. Umuman alanda men sana gowy pikir bilen garaýan. TikTok'ta nähili? Sen gyzyklanan agam, halan agam, Öňden ikinji çıkar. videosunu görmeýän Öyle mara. öňden çykýar. Olam içinde kara bir taklap oturan bolsa, yak Yok, koy öyle berýär. Instagram'da içine girim dinleşten funksiyon ne? Adam mı bilen? Burada bir surat, video, a TikTok girmek görüşe bir-birden geçirmeni bolýar. Hoç emesini darymalla bir-birden. Eşim bizme şoň üçin. Aňyrda sen köpräk ahwat alýan. Öz patpisçikleň däillerim seni görýär, sana baha berýär, sana gaşyna tykýar. Algoritm gaty güýçli zat ol. Yani Maňa TikTok- agam gaýta şu zatlar gyzykdyrlar. We o ýer algoritmyň sen ulu ahwaty täsirini ýetirýän. Yo, ýöne görýän, o minuslara mada men Instagram'da kime patpisym bolsam, şolar çykýar öňümden wasnavnon ha. Tomoşaçy hökmünde, O ýöne aýny ýan ýagdaýynda aýna Yo, ahwat gerek de. hem tomoşaçy hem Instagram ýöredýän. Nu edil näl ýöredýän. Men aktivin näle ýöne arasda görýän men. Blogger dälsin. Yo, w общем arasda görýän şu taýny. TikTok'a girsem bilemem ya maňa. Arasalygy şonu. TikTok patpisçik hakda däl. TikTok'ta ansat patpisçik sanalmaýarym. O taýda prosmotr sanalýar. Yo, samsyk bir gerek gel bir näle hapa musor diýäli videolar kän. Ol Ondan alyp Sen bana TikTok, oýlaýan kän. evet. Instagram'da da ba görüň aksin Şo oluyor. diyecek boldum şu. Men görmän bilýän. A TikTok'da men görmän Şo bilýän. şey bir şey dedim de. Sen tomoşaçy hökmünde arasa diýen. A blogger hökmünde maňa ýaýrasyn, milyona ýaýrasyn, Yok, 2 yok, milyon yok. ýaýrasyn. Yok, blogger hökmünde de men arasda ýerde dursun men videom. Şeyden de bir biderek videoň arasynda çykmasyn, arasda ýerde bolsun. Interet Ahwat, bir bir saçy bir arastalyk. Men maňa men pikirim. gowy nakyldyr. Ahwatdan öň ahlak şeýlemi? Da. Dogry, ýöne bu цифровой döwürde prosmotram sanalýar da. Görýän siz yaman spokojno kelýär. Любой блогер var, mesela internetde adam ahwatlar üçin, like'lar üçin, prosmotrlar üçin işleýär. Hakikat. Yo, ol birinji. Yani şu за это там, оказывается, деньги платят. Indi bizde Yo, yok da onun ýöne için- действительно Onun şonu. üçin wara edil. Hökman çok hapa ýere barma. Yok, eger hada şey diýip Hapa yer otursan, däl maňa arasda yer gerek diýip otursan, näprimjer, eta bolmaýarym onda. Yo, olja başga tema. Men şu TikTok bilen Instagram'da men Instagram paylayan. Şondan başladı gurrun bolly. Aynen Onlar şeýle sabah de. Şo dogry adına däl. aytıp. Nämçe doğru. Näçin de orada? TikTok döwürüň nemes. Menem başta şeýledim, skeptikdim. Yo, doğru diýäňiz. Yönü. Instrument, instrument. Haqiqiy yönü, mesela есть, как сказать, моё желание, doğru Моё хотение. Maňa gyzykly däl şu taýsy. Iwer Gülçin açdan çıkarsın. Ahwat üçin men başga da edetjek. Mesela Yani- maňa ahwat wajny bolsa men başga da Sen edetjek. da çygan bolsa уже neme? Bir moment, он звезда. Ну, мен gözümde он звезда. Oğlum. Men gözüm bilen görsem, Oğlum. потому что он один из топовых рэперов, которого я знаю с детства. Doğru değil mi? Это вот он. Sadika. Ha? Sadika. Нет, не садика, со школы еще. ST ватлар tanıyordum. 3-nji klas. Şowrung da ýatla janäçe ýaşyn. Böyle не будем углубляться. Oturdun geçenin ýatla durýarlar. Aw, Süleyman Меня da. вот сюда что Сулейман, всё нормально. Я с тобой на одной волне. Pensionerna ýerine. А вот. Ana diyecek kolanım. Öyle bloggerler hasan pensiya çıkıyor. Bir minut yetişeceğim. Neme? Ne? Bul звезда. Doğru değil mi? Bul bir zat paylaşsa. Mesela есть паблики. А? Ага. Когда звезда paylaşar öz videosunu, suratını, eylekilen interesini, publiklen interesini, mesela şun zadını paylaşmak başka platformalarda.
TikTok, Instagram'da paylaşıyor Aydalı. Instagram'da paylaşıyor. Onun уже TikTok'ta yayıraya tam YouTube'da da her kim bir zat etjek bolup öz ahvadyny ýa-ni вовлечённостyny gallyrjak bolar. А ему разницы нету. Doğru. Ему важно, что он это поставил, он это закинул в Instagram, doğru. А уже остальные все делают свое дело, Да. потому что им тоже нужна активность. Вот это тоже есть. Onun ne çeşitli rahat paşam yatmışım. Yo gerek däl ýa-ma. O gerek gel. Şo taýlarda goýjak bolup men pikrim belki ol ýalňyşdyr. Men pikrim men TikTok'dan Instagram'a gowarýan. Sebäbim şol diňe boldy. Başga hiç ille neme däl. Kontakt var. Şey dip şu bazara girip bilen bolsa ýönelige däl. Sen ýanky diýen YouTube'da da Instagram'da da bar diýen ol algoritm. TikTok bilen bolar ýalylar. Ne? Yo, sen neme TikTok populärni bolany şo gysgaçyk tanslar, trendler, Yok, hashtag. yok. Algoritm sen videolaryny köpeýär diýe adamlara özüne gerek zadyny berýär. Net üstünden bardım. Yo, inni gerekmi şu zatlar herlemer. Yine yarım saat inni buğurunu geçti. Gıyan bolmen fazla açılmadı. Inni şu gurundan mesela bolly biz Instagramçı, siz TikTokçı, bolly gurrunu yaptık şu taýda. Ýöne onu mara men näme asıl TikTok'u tanadan zat ine sen şu amradylaşmadyň. Gülçınaryň eden zatlary. Şoň üçin TikTok populärni boldy. Gysgaçyk tanslar doğru dämi? Ine bir Gysgaçyk tanslar. Inni birmin. Menem öňümden çykýan meselem ýyldızlarym şo ne diýär TikTok'a girip ýyldızlarym ýyldızlar. şo tanslar, trend Tamam. tanslar diýär. Asyl şondan TikTok. Soňky zatlar onu ay göçürüp ogurady. Ondan mundan. Ay da. Yani özün dedin aydınçlarım tanıt edip başladı dip samsyklap başladılar grupa gabarya. Instagram'da eden attılar şonu. TikTok'ta özüňi bolşa erkin Svobodno. duyma, Да. bolşa prostoy görkezmäge şans boldy. Nabarot. Даже bir menem etjek şonu TikTok'a gir dip. Olaram zastavleny, все zastavleny. Yok. Yok. Все Girenler zastavleny. naydayın mı? Продюсерлар zastavleny diýär. Няче girenler naydayın mı? Вот. Чтобы о них не забывали. Да. Чтобы они постоянно говорили на нормаль адамның. Но их же не заставляют, они Вот, özleri. Zastavляют. Ты откуда знаешь, что их не Adamlar заставляют? şonyal demek prostoy adamlar Zastavляют. şonyal platforma döretdiler. Sen ýöne ýanky diýäniň däelligini aýtsak bolýar. Yo. Olar giresi gelip öz bolmokçy giren. Kaçkı adam, Nabarot. Ya. Olar öwrençiligi däl. Gülçina Qayradet. Giresler gelene. Kän gurrun bol prodüserler urşdylar, kän söwüşdiler. Men girjek kätik dogdy. Olaram zastavляют kontrakt boýunça. Kän bolu şonu. Sebäbi millet şu taýda. Sebebi. O sebäbim howa. Howa. Özlerini arkaýyn duýarlar sebäbim ýalňyş deň. Ark. То, что Yok. профессиональная, Adamlar hatta профессиональная необходимость. Yıllar может быть не так. Профессиональная необходимость. Yıllar tarafı. Ýöne özler islap giren. Köpüsi Köp meni şeyle. köpüsi Meni yattan çıkaramasınlar diye. Doğru. Böküptan sedip zat etmän halana. Yönü мне по душе Instagram. Ne o cevap şey diye. Yo, По ýöne. душе мне Sen Instagram. getirýän argument dälan bolly. Prosto şonu aýtsak bolýar. Argument däl olar. TikTok näme için ýak geldi. Oçurat korkan. Yazın Inni ýani 2K bolanmalsa, ýani goçmarasaň ýollaş bolanmalsa. Inni bu temada sen üçleýärler. Nirde adalet? adalet yok ay. Näme üçin? Ama beydin Ne? takmama. Näme üçin hor sen? Näme üçin hor? Hemme zat iýe. Beş tane şu an. Asalan Фанымак некрасиво. Фанымак некрасиво. Ödüm de iyi gördüm ve. Yo, ondan ne? Yok sana famiydi bolly. Asılım öňümden çykýar, şo ýanky reklam edende. W opşym atgazym ýok. Biz hiç set iýmegmiz.
Yani padişal. Oh, dayı. Doğru tamam. İnni bizimkilik değil mi? Vallahi Doğru, sevmem aynen. ya. Yine çay sotuyorum. Sekret, bami. Vallahi sevmem ya. Aynen. Yo sikreda yoktur. Yön aktivni de. Koyay da. Da. Bizim Ben var şu tonguda şu derece aktiv telefonu elimde gene. Это у меня так же. Da intem telefonu. Представь, tonguda ne ettiğin bir yere gittiğin например, ne paylaşmak için. Yollu zattı. Olunok. Yollu zattı. bar bakanam şu vazın hem şu aynı ule denyalle. Koç Murat son yalle. Men okuduk Mene böyle rakam. stüdyoda oturuyan diyelim. Yöne var ama hoş. Yok. Ay yok. Benim Yine bilmem ama. Это генетика. Это генетика. Temrak küçüklerim hordum da. O temrak var görmedim. Это генетика falan. İyi saat yok, sekret yok. ha? По-любому вырдасын. Bir şekil ver. Tam faynan oğlum TikTok'ta. Hokman Badır. Şu TikTok aradım gari. Şu TikTok horlatta yani. Aktini öğretenine horla diyen için orada. Ya ben Benim de verecek. Yo, mene qowurdum şu jogabını. bir tane seyrediyen mi? Yok. Наоборот, ne bitapsa bir yer. Может, şong için. Bilmem это. Знаете, как надо, например, Köpiyen yönü ağzıyan. Haçan görsen gel. Doymanıyım öyle. Например, siz gürleş oturuyorsunuz, men kellem ha seyci. He. Yoksa ben şu tak gelimde men karnım dok gelim. Mesela bile pitçiydim. Men yemedim ha. Ana görüyor. Gördün de. Görüyor. Nerede adalet? Sen iyi miydin? Bu iyiydi yani. Yani bukhar mı? Ederet Yani o için. Poğuzogap diýenim, ay birden turýan, plansy kilometr ylgaýan, onu ýemak, bunu ýemak diýen bolsa, men pikir ederdim, ha, hawa günä özümden, hawa. Yo genetika diýdi bollo, men ne däl günä. İti de koy. Men ne däl genetika. Genetika. Aa, это генетика. Çok umidar ya bilen mi? Ýöne Hokman eneň ataň ya babaň mamaň da это bir linýaň diýe. Sen 7 pokoleniýaň normal eje tarapka qatarap по-любому. Hokman şonuň içine bir Badır. По-любому. И sen şonu 7 родословных izinden bir sen bolup bilýän. Это тоже может быть. У меня все худые. Onu Все. çumendir da sen kim? Я за добротой стояла в очередь. Şu yedi arkadan dayıwlaryny çekip dursa biz. yo ýen wagtyna da bagly. Yok. Yok. Boş ver. Yok. Şu an men Ya bağlı. Bağlı değil mi? Правильно питание. Bağlı değil mi? Bağlı. kıyım men ne tapsam yani. Sağlıkdan mı? Küçülükten. Bol Da, genetika oyuncu bukhar. Onda da şu an Genetika kimden oyuncu. bilen? Cisem khor. Most işten gowdarlar onu. Nabarot var. Men bilen oturup duş çörüp Size yetmeýär. Она больше... Я, понимаю, у меня подруга есть, она всю жизнь худая. Она замужем, у нее ребенок. Да, все Но равно. она худая, она больше меня кушает. Ее нәмет saat 4-5 olar, больше onu işte yiyor. Giyce mi? İn yesin ilan varsa. Yok giyce 4 mü? Duruyor, Öyle altın anladım. diyeydi. Öğlen 4'tür da. Yok. Ben dün anı dün 4 Koçunlar giyeceksin yarım iyi Näçe oturuyor. şu var? Giýje. Mesela, giyecek. Şundan soň näçe biýmejek. Yo Обычно men идет. var dün içip Ну, yattım это у mı? меня уже Saat заложено, 4'te. видишь? Sen her Men- giýenin gowurdumlar. Ha? Näme özüňe nimetmeler? Ha, burada iyi oturuyorsun ha. Ha. Mesela idin, iyi oturuyorsun, yani sen doyuyorsun o kadar. Men Ha. doydum. Doydum. Я О, так хотела. özüm ahalla ya. И мозги кодирую свои. Ага. Я дойдем. Не-не-не, я все... Хотя я, знаешь, ужасно хочу это съесть. Я знаю то, что я потом буду жалеть то, что я это съела. Doğrudan Men doydum. işleyenler olacak. Men doydum. Ben Ha, işte yok, parlıydım. Mena iyesim gelir vakti iymesem son. Yo, yesin gelen vakti imeli et. Doyman ayrılmanı başarmalı. Вот. Men öňrek bir zat eşitdim. Çyn bolmagy mümkin onu barlamak gatqyn. Ýöne oturyp Aytma şeyde barlap bereyim. yok, qyn ol. Oturyp şeyde zala gatnaýan ýaly, bekevoy daroşkada. Kaçatsa edip, ya seriozna. Kaçatsa edip, zat edip, myşsaň üstürüp ya Ötürüp böyle. kalori çer edip bolýar diýe. Böyle. Da. Потому что Onu barlamak için günlük saatlap oturmadan günlük saatlap şey. Şon ýaly bir basketbol komandada edipdirler. Bir komanda hakyky trenowk edipdir, bir komanda da wizualny trenowk edipdir. Pakazatçylar diňji.
vizualny nemege açık edipdirler, vizualny ýöne öýler otýur. Atıyor. Vizualny Просто мысленно. Müzisini turnup gidipdir, olaryň fizik gidipdir. Yani nemeleri bir. Daga Показатель. mene diýerler, men например, näme üçin hor? Nýerimçilik diýen käbam. He? O da näme üçin? Yo, o da näme? O da näme? Bir käbir adam nýerimçilikden nahar ýeti gelýär, işde açylyp. Ay, Men de bolsa nýerimçilikden bollen zatdan Nastreniýam gowulsa diýçedim gelýär. Nýerimçilikden diýçedim gelýär. Ýatmakam diýçedim gelýär, turumda diýçedim gelýär. Indi şunu Yani- diýerim, мысленно görän nýerimçilik мысленно diýärse, видимо, şo. Яна Гучмурат, попробуйте этот Koçmurat. Goçmure. Гучмурат, попробуйте deyip King'de deydim. Köpçülük falan. Во множественном числе, господи боже мой. Попробуйте. Lämi daý diýdim, lämi boldy. Ama Güçmurat diýdi. Elimde Uy, Güçmurat. Gучмурат dedim mi? Yo, Gучмурат dedim mi men? yo diýär. Gучмурат dedim ha? Может, мне показалось, да? Gучмурат. Гульчнар думает, то, что она делает, слышит только она. Ещё биле дештелер. Интервальное голодание. Супер. Вот. Самая активная популярная тема в мире. В мире. Öwreniň temany. Ава. Näçe wagtlap aç gedip bolýar? Başlarına 16-16/8. Потом Супер. можно увеличить время 18/6. Потом можно вообще сократить время 23 на час. То есть ты 1 час кушаешь и 23 часа ничего не кушаешь. Men Только водичка. idesim gelýär, ha men näme И она чересчур супер подготовлена. olmaly. У меня сейчас идет 18/6. Вот. Да. Nefes 16 edip gördüm bir aýaly. men 48 sagada barasym gelýär. Ona öyle. Näle? 48 sagat iýmeýär. Ha, Sebäbi belli bir sagatdan soň şu akylly duramaýyn, plan sagatlar diýmeýin. Belli bir sagatdan soň autofagiýa başlaýar. da. Organizm öz-özünden. И пошли. 30 sagatda bir zat bolýar, 40 sagatda bir zat 40 başlaýar. сагат голодать. Эртеси уже на третий день. Получается, 2 дня ты голодаешь. На третий день, если ты будешь кушать все, что попало, во-первых, тебе станет плохо. O bolmaýar. Надо правильно выходить с интервального голодания. Это раз. Во-вторых, если у тебя такого опыта нет, если ты не начинал с какого-то либо пефракты, Конечно, ты это делаешь, ты просто постепенно varmadan. убьешь свой организм Мгм. просто так вот. Гульчнар. Gülçnar diýip diýeta näme diýär? Что это такое диета? Sen öz metodyň aýtsana seneme ýaman gowy rezultatlary. Правильное питание. Инстаграмда Ханума деп бет менің пікірімше, она просто номер 1 для меня. Диетолог. Нет, она не электейн. Она человек, который сама сделала это. Ну, что пархорланы, и она начала это изучать. Reklam etmeýelim. Нечего, потому что она очень многим помогла. Şuçu. Почему люди знают... Более хорошо, я переключаю сейчас на другую тему. Почему люди не верят в то, что это возможно? Есть очень много девочек, женщин, которые схуднули за это время больше, чем я. Просто они не показывали. А мен горядылер. Я на том, куда урнем, чем горкодом, потому что мне много начали писать, ты надоела со своим похудением. Не бывает такое, что когда мен как-никак алтын ишлен, я показываю вкусные наши блюда, красивые наши блюда, дордами. Говорю, да, а есть те, которые вот сидят на этом правильном питании, они говорят, как ты держишься? Кен Адамлар келип в гости к нам, они видят, да, то есть я могу спокойно работать в этой среде с едой и нормально реагировать. То есть Yo inni meselem dinleyijiler, tomaşaçylara näme maksat berbiljek meselem. Mene berer almasaqatym ýoksa özüm kösenýän. Біздің мозгымыз как устроен, когда бы диета дием, Уже стресс. уже стресс, уже, я то хотела съесть, я это хотела съесть. Я себя как настроила? Мен диета дием. Я всегда, мен öňüm 42 kilo horlanım, 19 yılda. У меня висела кожа очень сильно, у меня образовались жировые какие-то шарики, как они назывались. Но ты мой герой, когда каждый день вот ты наматываешь шаги, это И, очень что скажу. Даже мен айтып билем. Потому что он kere otaydı. Günne bir zat. günne Ya az mı? yok hiç hile avvel men portsam başta 3 kilogramda inanýarmy? У меня оставалось какам ýel. Şu wagtym
Inni men 180 gram vady ýanyrsam, naharym bu порционально, да, то есть мен где 300 и где 180. 180-nen men где-то 120 yiyen, потому что у меня нет желания кушать. У меня нет такого зверского аппетита. Имели, просто чисто из-за того, что мне энергия нужна. Ýa pizza hatapmy? Nämesin yedim men onu? Nämesin yedim? Я, я могу, например, себе позволить кусочек пиццы. Мефелем айдерим. В один день. Но я знаю то, что я это должна отработать. Я должна пойти намотать больше шагов, чем обычно. Onun adamları da men günne şo bir zat görkezim gelen. Почему? Потому что им надоедает. Men yürüyen, men des rayonum bile men yürüyen. Ahranayım. Da şey diýdi, gymyllayan hereket edýän diýdi. Hiç da aýtmadın ellimler. Şunça da aýdyp. Onun edim minimal. Ha, ana. Men günün dowamyny edýän edimlim 10 000dan ken. Yönü целенаправленно men öýe gelim soň giç bolsun, ir bolsun çykyp yürüyen. Ýene 10 000. 10 000 edim. 10 000 edim. 10 000 geçen bolsaň. Geçen varsa men spesialny gidip yürüyen ýene üstüne 10 000 edim. Men yürüýmeli. Neçe kilometr öyle primерно? Tak Примерно около 8. 6-7-8 килограмм. Ой, килограмм. Понял, километров. И diyecek kolanım, şol yürümekde, yok ben zala gitmeliler, yok. Yok günler Haça 10 mı 000 uşa abonement? geçen bolsaň ýene geçmek näme gerek? Gerek. Gerek. Gülçinare. Inni yo, Her inni. tema ütködýär. Inni şo tema как раз ütkötmek üçin. Şo ed oturanda ady bar. Etandan ýoş bolan. Ya, inni şo asamaýar dogdamy? Aha. Sen şonu ýoşuk bilen gatyklanyp başladyň öýdän, ýoşuk bilen käwat edýän. Tıklanamok he. Это нравится. Neylek inni var, soňda TikTokerler var. Bu için daşırın TikTokerleri. Şöyle yansız diýdiňizde, mukbang zat bar, mesela nakary ýerler, dadyt ýerler. Şöyle düşürüp başladylar. Inni maňa da gyzykdy, tak şo. Inni sen şo geçecekmi ýoş ýa? Geçek men ber. Inni öýrenme. Hawa inni ýoş neme ýa diýjek bolanym. Asamaýaryp düşüp Düşürüp başlajak. başlajak. Men onu düşürýärdim, näýe düşürýärdim? Meselem aňarda gaşly kartina etýärdim de açyp goýup dad edip he. Şolýar adamlar действительно 30 000 prosmot, like alyp başlady. Ýöne oňa da boşrak wagt gerek de. Реально. Yetişip Inni- bolan yok. Inni ýa blogging gibi pol söktük eýle-beýle haýdy näme. Ayop olmadı. Inni TikTok'in. Näme düşürsen sen TikToker bolýarmy? Ya No. ýemine şo tansmy? Asıl o real ýeňillik ýok, hedilik ýok. O da bölek mi? O da bölek. Näprimер, get menden soraýarlar. Näme wagtda näme paýlaşaýyn, näme näme geçýär diýip menem diýdim. Olar ýalyk bolanok. Näprimер, daş 2 tane 2 diýeli, ine. Şu bir zat edip, mesela tansaýyn galýan bolsa, eýlekem tansaýsa bolýar galanok. Eýleki Başga zat aýdmasyn, etme. näprimер, şo derece TikTok var, adamy zat berenok, ýeňillik berenok. Uvernis, näme diýsem, uvernis berenok, näme planda bilýän. Ýöne nämen bilýär, Özüm taşda. внимание çekbilmeli. Şoda ýöne näme Yo, inni men diýjek bolýarym. Başga zatlara da başlajam. Şo sen tans näme ady bar şo TikTok'in? Tans bilen dogry dämi? da, Inni asamaýar o başga zat. da. On YouTube'da da bolýar. Hemme Hemme Termine Это geçtik уже daha yeni. контент. Это Yo, уже контент. diýjek bolýan planlaryna bam, herlemler turnowka geçýär. Ba, Şo ba, ba. mikrofon bilen naушник bolar. Şu at ýöne keyip tuttu da gowy. Yo, şo turnowka geçip otyr Я herlemler. men gördüm, başka TikTokerlarda gördüm. Интересно, как они Да. кушают, как они... Еще näme zat gyzyklanyrdy. Soňky belki gelinim bäri, orsalar çykyp başlady efirlerde. Onuň şo, mesela miksanny bu Aynule, efirde otyr, men efirde otyr, näme? Diňe şo efekt şeydi. Hawa, Расслабляющий звуки diýip onuň triggeri. dadet ýerler, diňe podarka alýar, например. Naushnikda dinlemesen keypi barmy? Да. Ba. Да, баба, Oh, они же şey şöyle. Ne diýerler? Вот как мы, например, слушаем, но даже на телефон çıkıyor, они прям пошли. Taki. Да, например, käbir va вот yani beauty zatlar var ya, ne bloggerler zatlar, например. Odanın girip şonu ayırıp kraskalarını. Yo, men hem görýärdim, sagdaly öýdänip geçirýärdim. Yürüyünce YouTube'da da neçe milyon prosmotr. Ne? Yürü bir o da iyi bitçe. Şapkınlar iyi bitçe. Neçe milyon prosmotr. Aha.
Inni men soragym diýjek bolanym. Üýt götjek miňiz. Üt göder. Ogruňyzy birazajyk bir Ja. dapalnyçylny. Да. Senki diňe blogin. Inni şon dapalnyçylny meselem piarşik ya ýa-ni näme travel blogin bar. Vlogin. Tak, Menne üt göder menne görse. lifestyle olmuş. Menne merak ba. Hawa. Meni beraber söf Benim kulçuna. ujudan Mene- tan dedim o bir iki tane işten tan Endi sormasa. men diýjek bolam sen aýdyma da geçtin. Çalaja. Aydım edil geçtiğine diýmeýle. Kardeşlerime de kömek etdim. Inni planlaň diýen. Şo Planladım. Da aslında şu TikTok aslında galya. var. Doğru. Onu galya. Da. Most planımda aydım aytıp bilerin. He, например. Надо проверить себя. Üç Со всех koşuklukta. сторон. Например, seret mi? Dine tan sorsa da adamlar действительно yürüyoruz. Ya уже diýerler. Ha, eýde beýle yönü tan diýerler. Yolun gördüm, aydım şu paylaştım amen. Действительно Instagram'da da 25.000 like, TikTok'ta da. Hı. Benim diýdim içimden ha onu adamlar most bundan gyzyklanıp gitjek eken diýdim. Onu Üç sen koşma. asıl maksadyň sen meselem. Men plan bir zat sebäpde kitak уже adam TikToker dikitde. Men maksadım izleyici, zrители, adam ölme çekmek. Karoçy şu tanıt etmek trendde şu dowr şoň üçin başladyň. Trendde bolan üçin. Даже şu adam trendde ha. Yönü inni birazcık videonun adam hoç ni hoç ütkep dursa gowda. Hı. Adamlar işte gyzykly bolup durar. Täb yönü şurada täb men mesela TikTok giren oldum. O bilen TikTokerden öýär podpisat edip şu telefonu onu çykaryp goýberýän da уже başgalardan gyzyklanyp başlaýan. Karoçy näme trendde bolsa şoňa görä bolsa Şu bolar. ora öz vermedi oşadan Ha. o. Prediniz ýok da onu öz işine. Yok, nabarı çok men Преданность. это преданность. преданность. Men var. Развиваться. Hawa, etmek men kola. ýörüde podpисчикlerime Ne? predanny bolup, şolary gyzykly bolsun üýtgän bolup Yok, ýörüm. Ýoksa aýdym zatman gyzykly däl. Patpişiklerine predini ýöne edil belli bir işede. Näme gerek bolsa şonu edýär. Şo işme predanny bolan üçin уже faýlaýan, например, bu diňe bir tansan gitmek уже это преданность däl, уже просто hoç ni hoç adam ýüregi düşýär, erti bir. Мели, потому что Ава. шоварват, как можно гуннö там суп кушать я, плов кушать я. Даже, например, aslında TikTok'da näme bir zat maslahat berilýär, bir videoň trend boldymy? Ýygyna sen 20 tanyň düşüräý. Eger trend bolup duran bolsa, повторяй. Eger bir videoň galmadymy, например, bolmada, ýygyna ikinjini goýaýmy? Goýsaň bolýar, öňküleňe meňün ýapýar, soňküleňe meňün ýapýar, уже bolýar. Şofadan. Onu diýjek bolam, bir saat Öwren 3-4 video, 3-4 video düşýäni. Adamlar diýär, ýüregiň uçdum. Zato men näme gelende şonu düşdüğümçe TikTok meni öňsürip otyr. Täze adamları getirip görkezipdir. Ola dapalyň için motivasiýa Da. Men TikTok'um yürüdü yana. Algoritm polny kelle çarşyp dälere edip. Bir goşgy goýan. Onuň romantik adamlara ötürleýän. Да. Очень рад Фифин, Яман, надо тебе это делать. Даже что слышу, как будто он стих рассказывает. Да. Яман, вот Dumrak, это dumrak, вот надо Fifin. делать. Numarat ikinci yedek diýerde ýaňam bir zat geçirdim şu ýerde. Ere wagtyny etmesem bari. Diýim çykar ýa nälerim bar. Продолжаем. Näme hakda soraýynda, content creation. Özüňiz düşürýäňiz, montaj edýäňizmi ýa? Hem işe. Hemden özüň montaj edýäň. Ава. Gülçinler bolýar, Gülçinler gününe bir video. Профроликом. Ha, näçe video goýmaly gününe? Stories düşnükli. Stories бесконечности. Ну, 100 tane stories koyup bola, onu 100 tane korsan уже 101-nji, Ha, 1-nji gidýär. Limit var ki. Конечно. Bara, bilen atma. Şoňa ýetip gördüňmi? Ава, geçiyorum. O da ne? Geçen yıl ayıp vereyim mi? Geçen yıl ne yapayım? Ne bilen bilirsin? Öňündekiler Hawa. ertesi günü geçen, öňündekiler çıkarıp tıldat etýär. Hudaýma bilemok. Yetip görüp öňünde. Ya men kat köp etdimi? Sunday. Ha, sen farmadın şu da o. Kaçan? Sunday. Ha? Sunday. Sunday sowalar. А, мен вара, очень рада. Самый верный подписчик. Ага. У него каждое воскресенье Ага. он спрашивает своих подписчиков. Sunday sowalar deyip daha da çen. Окошко. И sonra verirler. Bu da Ha. şöyle
Şoger şu otkun cevap veriyor. Video atıyor. Şu adam Adam- Adamla şu adam garaşýarlar, bağlı. kristal Bu at keype göre. yok. Ne hili bolýady di? Dolup gidýär abi, ha, jogap dolup gidýär. O adam 10 sekund. Oh. Käbir soragy 3-4 sanatyny ýazmaly bolýar. Sagan atda. Ondan soralar görmek üçin birinji barmala? Oh. Ýok birinji. Molluk diýen, abla video diýen girýär. Yani insan arşivinde duruyor. Oh. O wagt arhivim kynraktmy. Arхивайmış abadi. Kıyınlar, может, не понимал. Bilemag ya soňklar udary edip girip onu näme goşýardym näme? Sahranýony şey edip näme diýdim. Oh, yani Şoň 10 benim sekund. benim owara. Inne onu başga näme geçäýeli. Şo nämäni her gelen mihmanyma gyzykly şo. Meselem, netin blogger, senem TikToker doğrudan. Ýeke-ýekeden haýsyny başladan. Blogger eger bolmadyk bolsaň, başga Kim kim bolardyň o? Başga bir elinden gelýän başga iş bolýarmy ýa? Men- O barýan näme? Skripkan devam ederdim. Muzikalny karieram devam ederdim. Я мен документацияны член еркидердим. Почему? Потому что мен документацияны goýaradym ýöne она мне надоела. O dokumentatsiyada näme üçin goýaradym? Тоже опять-таки adamlar bilen köp adam bilen общаешься. То есть maňa постоянно общение gerekdi. Men gaçan işe girmäne geldim. Birinji sefer diplom tasdiqlandan soň işe girmäne girdim. Maňa просто 9-dan 6-a oturmalydy, и я там смотрю, ну, то есть помещение, где людей нет. То есть каждый в своих кабинетах. Мне было уже скучно. Я сказала, я не могу устроиться к вам на работу. Потому что мен кичиликten, aslında men kичиликten утренникte, садикte men утренник geçen okdy. Если я, например, заболею или еще что-то, садик gelmesem, утренник geçirlýärdi hökman из-за меня. В школе было так же. Füýşürlýärdi. В школе было так же. Лагерлerde çıkış edýärdim, постоянно senem gelip bizim lagerime aýtmaýdy, gitýän ýadynça. Men qarrydym, meni ýatlasın. ABM группа vardı, тоже gelip gitýärdiler. Onu O adam benim kiçidim. открытие лагеря bolýar, hökman men çıkış edýärdim. Men karieram sözüme IBM bilen paralelini başlatdy, gözüň ötüp. Evet. Olara otuzga çıkıp geldi. Benim mektepde okuyordum o. Yo mektep okuw çykan başladyk. O diyen ullerling просто o diyen uller просто biz şu Yo, wagtdan düşünüm. seni tanıýardyk. Karaçy sana kalmagaly gerek, köpçülik gerek. Men aslında öwrenşen şu zatlara. И мектепте de, там садикте de, университетте de я всегда в центре внимания должна была быть. Nedim şeyledim. И я всегда являлась этим. То есть мен üçin даже çäräni geçirmemeliler. Ну, например, sağlığım sebäpli men birazcık nemerejikden slabyrajykdym da. Ýöne diýjek bolam, sağlığım sebäpli если я приболею, yaramasam hökman geçirilýärdi. Men bolmasam bolanokşa, утренник курсын там мероприятие какое-либо bolanokdy. Senim sağdynla. Ya o sağdan ne korkup giderdim. Ne sağdynyly taşdyňmy? Yo gitip O da var. çektim. Одно другому не мешает. Да. Näme sadyn? Скрипачка. Yok, Yok. Очень красиво. Ne ýadyrgylay? Pozitiv. Pozitiv. Sağdan. Benim şeyli bizde neyle asıl sağdan durmuş, kızıklı durmuş. Onu da iyi kızıklı mikrofta koyduk Ramaşa'da da. Neyliysem kaminin kiçilikten çärede gün orkestr, ansambl, köpçülük. Neyliysem kam çärlerden men madis için keyif aladım köpçülükten. İyi onu meni bir yer komşular koy. Bir şey TikTok öğrenç gitmesin. Sen TikTok efirden köpçülükte. Daha etak TikTok bulmadık bolsa например, yüreğim kısar. Yeke sırardın. Yek evet. Yani вот yana bir daha aytıp geçen, меня эжем, kakam медики. Они всегда были против. Что, yani они düşünýärler, то, что востребованы eýleki mektepde, sadykda o döwürlerden protifde näçe sebäbi sen şey diýerler, bizim tohumymyzda artist adam ýok diýerler. Oşu ýazýan, okuyan, tant edýän, aýdym aýdýan. Da. Kimin näme aýdymlar aýdýadym? Özüň aýdym ýazýan ýa? Özüm aýdym yani Ower ýa. Любой kişini mehrin kan aýdym kiçikam. ABM aýdymdan bilýärdim. Sen aýdymdan bilýärdim. Mährinim teň tanyňa goşdy. Ha? Mährinim teň spesiýalyň goşdy diýen ýanky.
Aynı. Pensioner. Pensioner däl. Men döwrümde, no, to есть men ýaşlygymda bular Yo, bir topdylar da bular Ken wa- звёзды были. Ken wa aktual naydymçylar bir. Şey diyeyim öyle yani. Я так не считаю, bizim döwrümde действительно ST Mähir Pirguli, no, Mähir diýilýär o Pirguli diýip tanlananokdy. Miyahri. Me awa. Tam Aman DJ wady bilen, вот именно пикта bizim ösä, вот подростковый периодda bular topdy da men düşünä, я не знаю, как делают. Bir döwrekde nime tutursun bu? Men 93'te. Aram tapawdym ama. Men aslında 93 tamam uly klaslar bilen neme entegenimde. Öz klasaşym. Yani öz uçurumda başga vilayetde uçurumlar üçün konsert etdim da özümün uçurum. Короче, Irak başladı. Ýeri başlapsyňyz. Irak başladı. Irak çuptur. Ну, это уже Dice kolemonial ulu değil. Ulu de, yo, na 2 goda. Değil. Men dogry düşünme, ikiňizem ýokary bilimli. Awa. Ödem men bara 5 ýaşymda demekden şuşlar çykan wagt o wagt. Yo, Çeýle datdy bar. Näme? Yo, хочу сказать, действительно 15 näçe bir 19 ýyl, 18 ýyl bolan şuýda kile ýadyma düşýär. Muzikal centrler bar, Gamma Records'ın datlar var, kasetelerde, muzikal centrlerde, disklerde dinlenýär. O da kün o şeýle efektli bazı klipler var. Awa. Şöyle. Şu kasetadan diska geçen uğurlardı men Ne? başlamadım. Awa. Men Diskler dinleýär. 2007'de. Se ne Şada, için şöyle. disk dinleme için öyle centraller Awa. tıklayacağım kakama. Потому что DVD-mi de yoktu. Ne sadikte şol aydımları yani goy berýärdiňiz da sünnen aýdýardym. Näme? Yo, sadikde o wagt yok bunu. Yo ne? Näme diýärdiň? Den çykda gurrum şu sadik. Men hemişe Aýdym aslında tarafy gelýär. men Yok yok. men aýdym aýdasym gelýär. Ananay. Bir gün aýdarym. Ne diýip? No tak, aýdym çoğun Ya şu an tarafy gelýär. Plan aýdym aýdýadym diýip mene hinglenip başladyň şonu ýanatlyýar. Oýnady. Ne seret deňlik diýdimi? Bir interview zat däl bir braç daşlaşaly näme tema bolajagyny diýdi. Bize soraglaňyz bolsa. Men ma bir gyzykly zat bar, ha. Men уважаю твоё творчество и уважаю сен bir zadyňy. Spasibo. Ты себя неме diýen, näleksem statusyň saklayan. Это очень сложно. Meselem aýdaly, yani el forma reklamada düşemek wagty, ha. Это держать свой статус diýmek bolýar. Men oňarmanym üçin. Oňarmaýan üçin. Oňarmaýanym üçin men özüm gelişiremek. Gelişmeýärim ýöne. Özüm gelişiremek. Yo, meselem rapper adam bolar, ha. Blackstar diýer, dogry dämi? Blackstar'ın eşigi adam aýdaly, tam kepka, futbolka, ol bul. Şoň üçin Blackstar kan halandan akly. Indi meselem Da, aýdýan, da. bir zadyň ýüzi bolmak üçin, zat üçin edeňok. Как ты держишься, вот, не поддавайся вот этим. Мен sana näçe diýsem pul berjek diýen bolýar arasyna, dogry? Ýöne sen men markamy ýüzi bolýar. Element meselem primer. Da, onýaly bolýaram, bolaram, men kabul eder makamam diýen sebäbi esasy meselem men öňüm bir aglapdy, gowerýan işim. Olam hobbiýalyk başlandy. Olam inni gazanç getirip başlady. Şoň üçin men en gowerýan kärim aýdym ýazmak. Çykyş etmek oňuza içine girýär, ýöne esas aýdym ýazmak. Şoňa persel bermese, birazajyk ogrum bilen gawat gelse, men kabul ederim. Meselem sen oýadyňa aýdym aýdyp berdiň. Meselem bir stroy material reklamy şeýle gelen ha, meselem. Otayda gurrun pulunu da, gurrun ulumsulukda da gavat gelen özümi, meselem şon ýalak bir alçak diýilýärmi, bir baryp reklam edýär, oglanlar şu ökde oglanlar da, men şolary başaramam. Başardyp bolýar sana. Meselem. İsleg ýok wejim. Yo, sen diýäniň baryp şunýalak öwüp daýyp gurrun bermek. Dogry reklamny kampaniýa tawşyryk berip ine Süleyman ugawarili. У вас есть звезда. Oynaýar siziň roluňyzda, sizem şoňa patgadýaşy bir rolik taýinlaň diýip saňa hemme zat taýin edip berip, ine belli futbolistler zatlarym düşýär. Seň ýöne taýinjak ine sen liniýaň şu, ine üstüdem aýdýan. O şol guruluşyk üçin eşigin ne bolýan, sen näme tapaw diýip, brigadir bolýanmy ýöne? Düşündim men oňa. Pada bar edip bolýar ony. Düşündim. Inni men meselem, men dinleýijilerim.
Doğru değil mi? Men tanayanlar. Men meselem patbişiklerim daha alay. Meni şo zatlar üçin gowaran, aga men aýdym üçin gowara, doğru. Aa. Häzir men başga zat berip gowrasam, men häzir bilemem. Aydan reklama onu yaptılar öyle. Ol köpem bolmaly. Köp ýagdaýda reklama artista daşy bir ütköşük bir neme berýär, obraz berýär. Mesela onu- benim şeyi düşünüyorum. Innam şonyal etsen bolar, ýa-ni sen diýdiň futbolistler. Ha, Futbolistler futbol bilen ut goşdurýar şonu. Futbol roliga diýerler. Zriteller, fanatlar üçin hem gowy, hem reklama. Menim aýdymyň klibiň içine garyp edilýän bir zat bolsa, Ediyam. etjek, onu da. Garmasaňam edip bolýar. On uzu men dogry hasap edem. Men pikirim o. Beni yoldan ayırır diye. Indi Doğru, diyecek hata bolýanym. yapmak. Вот за это я его уважаю. Ha. Düşündüňmi? Şu an düşündürjek bolan adamy öz Esbitter markasyny saklaýa. Не дешевит себя. Aýdaly şeýle. Näme üçin sebäbi oňordup bolýar. Oňordup bolýar. Sen şunu nimer şeýtme. Hiç da diýmenim, sen prosto şunu geyip, prosto vzgladyňy seredip tam şeýtmenlik sen şo bolup dur. Doğru da? Ýöne şonu eden ok. Etjek bolsa nime adam edip Edip bolýar. bolýar. Isle bolsa Ýöne, edip bolýar. Wat şo standa bolmasa, Islay olmasa bunu bulmuş. gap bile. Ýa-ni jogap berebildim, dogry. Men, в принципе, жогабы düşündüm. И хочу сказать, вот творческий адамның içinde не все это умеют. Ha, это умение, да. Это умение. Это умение. Haberim yok. Потому что köp nemede bolýar. Neme diýilýär? Nemen öňe düşürme diýilýär. Nefsiňmi? Nefsiň diýilýär şu puluň izine düşüp, heme zady yapyşyk bolýar. Oňorýany da, oňormaýany da. Düşünüp bilimi? Şu nefsiň öňe düşüren ok. Edilmen, я никого не хочу обидеть. Ýöne sanaýym aljak, şulara yıldızlar var, men bilişime göre. Düşünürüp bilimi? За что вот я уважаю их. Men sebäbi Senin şunun içinde. belki olaram şo sebäp. Может быть. Hawa. Belki düşünýändirler şo nistoy Da. belläli düşünýändirler, belki men ýalap düşünýändirler. Yeni bir soragym özüni göwni yetken master. Master bolany näle bolup bile, on может быть повар, pevец, artist, и şoňa meňdeş tak däle. Öz uçuny bolmaly. Hak manýada uçunyň barmy sen? Ýokmy? Näme üçin uçuny Hiç yetiştirmem. yetiştirmek Yok, istemedimi? sebebi men özüm bir master derece yetdim, hasap edem. Sebäbi men günne öwrenýär. Bu inçe zat, iskustvo, yaman inçe. Tim bol şuda urda izinden yetip bolana. Trendlaň, Это понятно. aýdym bir ütgöýüşi yaman çalt ütgöýär. Ol dogry, ol hakykat. Ýöne diýjek bolarym, men eşitişime görä da sırana onun bilen eşitse, ne sulyk gowaýar, rewen ýerine ýetirýär, uçuny bolasy, uçuny galanok diýerler. Men Mesela şu indi seni halk gowaryan bolsa, kak rapper da, senem şoňalak şu derecede nime dip bar, sen uçuny sırana özünü, как сказать, özüne göwni ýetýän adam uçuny bolaýmaly. yok, Мен pikirimçe. Почему ты не задумываешься о том, чтобы olaýmaly zat yok. Bar. Bizdäki halipalaňam edil elinden tutup yetiştiren şagirtler yok. потому что они не задумывались. Gaýwany şagirtleri bar. Şonuň aýdyşyndan öwrenip, Ne için hayvanı oylarlar? Потому что öwreden oklar. Doğru değil mi? öwret näde öwretjek? Men meselem bir gelse şoňa men hiç zat öwret Ya sen bilmeýär. mesela sen yanına gelenle prosto oturdun. Geldi oturdu. Men diňe maslahat berebilýän. O maslahaty men kardeşimiň öz bilýänçe maslahatym hemmesine berýär. Sen diýäniň bu kwanny meselem ne? Nordan sen- öwret. Yok ne olur öğretmekten. Sen Nimazmaz. gördün talant. Doğru değil mi? Gel işte yeni bir otur aydal. Tamam menginen geliyor. Gülçınarla ya koçmuratla geliyor. Aydal bir geldi. Prosto henglen perdi sen şonu talant gördün. Doğru değil mi? Ona ýagdaý bolmady mı? Yok ken talantly olarlar. Ken ýöne men olar şagirt ederýal derejede. Ne sen masagadın. Sen şey. Короче, это не так работает. Mesela näle düşündireyim? Mesela bir talant mı? Yetip uja şu, özüne şu yetip. Şanlayacak gördüm. Uja Bir yetip uca şu. şar, napran mung dadı yolu reva, aynur. Reva edilýän bolur, ýedin özü mark edilýär o çağın. Düşündüm yani. Men şu öwretmäni bir
bir saatyň içinde bir berjek ba öz optumdan Maslahat. maslahat berilen bolly. Edil meselem neme power urutup bilýär. Power ne urutup bilýär? Muzikant urutup bilýär. Sistema urutup bilýär. Muzikant urutup bilýär meselem. Daja ne aydımçılar var, rap taraftan bilem okta, ne aydımçılar mı öğretip biler o vokal tap, ne pravilne. O da ne bileýin? Aynı bar, aynı vokal. Yo, vokal mollüm ma ýörüýär. Awa. Vokal urutup biler. Vokal mollümler var. Olur ýöne halipa bolana wa. Yo, olar halipa bolana, ani prosto sen neme. Urutup bolmaýan zatlar var. Meselem şahyrlygy, ogun bir ýerde onda şahyrlygy urutup bolana. Ol bolmasa bolana. Ana şu şahyrlyň şagirdi. Yoga. Et şonýaly. Yani şahyrlygyň nimesi ma ýitwemilýän eken şo zat. O ya özümde o bilýäs. Men özüme şahyr diýiljek. Ýazgylyk. Awa. Okuýuby Gidebilýän eken. Tamam işte men aýdana goşgy ýazýardym. Şu wagt oturup ýöne yapasty хорошо пишу, да, mesela от души это чувствую. Прочувствовать надо, мне кажется. Не Коч Мурат. Не знаю, гучнан соравал. Я просто любопытная такая. Yo. Yo, men var Koç Murady. Ben Instagram'da ne bileyim şu sanday tavallarını adamlar tak bururtup bir soru ver ya. Hemmetini de oturup hem taraflayın girip cevap ver ya. Durmuş taraftanım, iş taraftanım, süyü taraftanım. Inatı adamlar köp soru ver yerlerde. Men tak öz soracak sorularımı sanday tavallarını kurdum. Öyle mi? Да. Янка, ты еще меня тоже. Почему блог не ведешь? Как правильно, например, сделать? Поставить свой голос, да, например, скажем. Men özüm bilemek sebäbi urudur ýaly. Bilen datlama urudup bolýar. Süleýmanyň ýanky Ýöne var aynı doğru diýär. Например, Янкай Сулейман дешахта, ладно, максимум, что он может научить, например, людей правильно поставить голос, Да. правильно поставить голос, например, логопедлерим, вокалистлерим, янкаly olaram goýup bilýän, например, Koç Murat nämetsin, например, sesi o adama вокал, молим, да, логопед. Айдып боля, у тебя голоса нет, но мы давай поработаем. Doğru, конечно, каждый труд должен быть. Надо поработать, например. ýa Süleýmana boşasym geldi, хорошо, maňa geldi şu soragym. 3 ýygyň barmy dedim. 3 ýylyň barmy? Сам. Ne? Сам. Вот Mene de ответ. yok учитель. Вот ответ, aynen. Mene de yok учитель. Значит, gerek Значит, adam. Yok. Yönü var, Сейчас yok, это не так. Сейчас это не так. Блогерству можно научиться? Да, можно. Да. Meni häzir bir çağa ýanyma etmek TikTok öwretdiýsin, öwretme taýdabym. Ne, технически öwredersin da, ol energiýany öwretmeýän ama. Если ты человек taýyn bolsa, taýyn bolsa, öwrenýär. Why Taýyn bolsa özüm öwrenýär. Ýene bir zat, vokal öwredýänler, ýa solfeji öwredýänler очень часто они не певцы. Да. То есть öwretmeli adamlar hükman şol uğrudan üstünlük kazanan adamlar däl. Ve häzir Süleyman öwretse meselem bu kak может Süleyman aslında käbir akademiski nimelere dogry gelýänim dälir. Nabarot kän dogry gelen. Kän zatlary uje düwüp ol mumkin başgaça gidip oturanlar. Onuň oňa öwretmesi aslında belki dogry däl, sebäbi ol soň muny kopya edip prosta kopirka bolýar. Awa. Adam bir zada gyzyklansa, bir zada gowurýan bolsa, şol tarapa şeyler üns berýär. Что şo taýdak maglumatlary öwrenmegem ýoluny tapýar. To есть adamyň fokusyna bagly. Gyzyklanmy sen şoňa fokus berýän, gyzyklanýan, şonu bilýän, öwrenýän. Inne, meselem, желание ba. Ýazyp bilýär aýdym rap. Bunu sen направленияda. Kim ýazat ba? Ses ýok. Näme etmeli? Ses mende de yok. Ne üçin? Yo, sesi çyk geldi, bir zat çyk geldi, bolly. Aýdy bermeli. O rew ýürüýte ses gerek. O stereotipad basy Menem bir zat bolsaýyn. Ses mende diýär. Ananay. Özüň çykarýan bol. Yok, ses.
Ne için bara? Käwagt bara toýda mihmanlar alyp gurulýarlar. Senkiden baslyň. Näder käm diýen? Sesde davlение diýip bir zat bar. No. Yok davlение hiç şeýle. Mikrofon pram bu nime Dıkayjak bolan. şey dip zordan toy köpçülük massa bilen işlemek üçin niyetlenen sesler. Adam özün tanamaly, öz plusun minusunu bilmeli, öğrenmeli ve öz yerini tapmaly. No. Men radio bardyma, şonu özüm tapdym. Şoýs nemem rastaýanya mikrofon bilen. Radio bardym, biriniz diýen zatlar gygyrma diýdiler. Şu adam gıygıran arasın. Näme rusarabna? Gygyrma diýdiler. Ha, Evrika. Akazywaýtsa gygyrmasam men sesim normal işläp bolýar. Häzir publikasiýa çykýan bolan eýem döwletiň sesi ýalylar, döwletiň sesine ýaly. Abiom Timberli prem. Kadir agaň sesi meselem. Bar da bar berdim. Legenda. Kompresor oýlanýaly. Adam ýanky diýen Süleýmanyň sesi nähili bolaýsyn. Özünü tapmaly. Öz yerini, öz nemejigini tapmaly. Messi boljak bolmaly. Owa onu gaýtarasaň bolmaýan. Most sen başgarak bir onun ökde ýeriň madyr. Şoňa stap Individual diýjek bolan. o Madama ses standart del ol plan ses bolmaly diýen zat ýok. çıkýan jedel şu zehin mi ya da uporstvo mi ya iş mi? Zihinem öyle? Talant. Aha. Talant diýenler men düşünjemde talant diýenler ýok. Bar diýjek bolanlar näme gowarýar? O keypine näme diýenler? Pistat üçin näme? Keypine näme diýenler? Ana şokär taýlap al. Ana Keypine gowar. Gadanç üçin başladyň işin aýtdy. İşin gaýdy. Ne mesela men PlayStation oynayana hiç kim bana törana men wagt tapıp işlemden ay gidip şon oynayan ani şon kär edip görürler wa men köpden şon mesela şon kär edip şondan kazanç edip görürler wa mesela gowaran PlayStation'am şondan sen aswal şondan kän oyunu turnoff geç çempion bol ýaşlar bara mira mesela malyan boy kari gowaran çyn bolsa da kansa gitsen boy gapyna maçyp bolýar. Uru bersen, kakı bersen, boy gapa maçylýar. Bar ber biljek maslahatym men aşy. Самое главное ишин söýmeli. Ana. Упорство и любовь. näme üçin Тебе men должен нравиться edýän zadyň. Da. köp gurlasam öldüm film. Akıl satan ýaly. Yo, ya ben şeyli boldum şu an. Sen Gülçınar hiç ile gaýtjak, goýjak. Täwemmämi deňlik diýme. Yo, денгlikde мне, например, интересно сейчас, на данный момент слушать. Я все-таки ужидаю, мне Ýene интересно. de şo tema. Yok, hep o değil. Şuňa bara gardyma diýaply. Geçdiler. Ya asıl gümür ýamyr da bu bara. Şaka gümürüyem Bu dinle fonu gidip durmaly bu pam Adam, oyun. gelin adam, gören adam bilýär, gümürüyemir. Ne, biz gelin size Fransuzca dile öğretecek diýmedim men. Просто gümürüyemir diýip başladım başlamda. Yo, Asbar ýamyr. asmar ýamyr. Asbar ýamyr. Ne? Gürýä. Öde üýt göjek bolmadyk şu kameraňy özümize akıl sırajak bolmadyk. Просто как в жизни, şonu anlatmışlar. Şta gelýän adamlar şo bolaýmasyn diýip korkup çagyrlýar. Primärni açyk adam diýip Вот çagyrlýar. именно. Sizem tamany ödüdüňiz, sag bolun. Iň oý gen galan ýerim, gen galan begenen ýerim. İkisem görýän eken gümür ýamyr. Конечно. Wagt tapıp bölüp görýär. 5 minutdan görýän böyle jaňyla Men bolsa guruluşdum tam işemedim. Her şey dikkat edin. Ondan soň ýene gelýän Aýs böl. mehri bilen. Siz ananaňda gol gümür ýamyra. Ana men Kadam bolsa diýeni. yok. Zaten böyle. Asıl men şoň tarapdary. Asıl Awa. Bölek edip görýär. Yani men şoň Bütün görüp bilemem çesne. Bradajygym bolsa paznawatçylyrak bolsa hasam gowy. awa. Onun ýanky diýeti ol bolurunda hiç çykmady on nikede dowran agan çagyrar. Bonçmele bilen. Şonun Döwran ağa kim? trener bar ha. Altyncı ýerde. Ha, tamam. Karoçy diýjek bolýanym gaty-gydykly boldy. Спасибо. Men ýani agamy gülüp ýediletdi. Köpden beri beýip gülýärmak. Başga näme aýtjak goýjaklaryňyz bolsa? Napasliýadyk. Günne ya umuman özüňizi kontent paýlaşmagy borçly hasap edýäňiz mi ýa-da
Diňe keypine mi? Yok. Mene keypine. Diňe Mene keypine. keypine. Like sanaýaňyz mı prosmotr? Koyuyorsun. Yok. Da. Ya. Sebebi TikTok'ta. Karıcı neyle kola diysen, ne için onun tanıyan? Yok. Mikrofonum. Ama onu ne için tanıyan bir yılın önün var ha. Ben şunca en köp alan prosmotruma 53 milyon ne? En köp alan like'ım 3,5 milyon like'tı da ha. Men kızık yadım şu zatlarına primer. Sonra bir gün neyle kolla? Ne 3 milyon like'ım vardı. Bir gün turdum onu videolarım pozuluptur. Hmm. İyi güzel bir yıllardan TikTok'a girmedim sebebi. Hoş da depresiyada gıdıklanındadım. İş onu son like'ım patpişiklerim 1 milyon 300 mingdi. Son yönü ağdal gitti de like'lar vapşen nol bolup durdu. Indi neylik? Indi näme üçin like sanayan sebebi adamlar mesela nişin kana krutken bot ekenini pikir etmesin diye sebebi patpişiklere dur. Like'ım yoga. И адамларны şeyli pikir etmesin deyip. Ala dedip tane. Действительно, потому что мне нужны теперь эти лайки, чтобы люди не думали, когда хочешь, не хочешь, адамlar pikir etýärler, подписчиги var, like'larım az deyip. Top достижениňiz. 4,5 milyonu. Zaten Instagram'da mı ya TikTok'ta mı? Ну, Yan kaydanım şov diyorum. 4,5 milyon. Reels просмотров. Да. Это хорошо. TikTok. Ha, Reels'te. TikTok mu? TikTok. Belki Reels'te. 53 milyon. TikTok mu? Да. Şu internet temadan tasladı bilmedik ay. Yaşa bulun din salyan wagty ýok. Haqiqatan. Bir de şoň bilen diýince Diňe, Мы там живем. Da. TikTok'da näde ýara Instagram? Aa, Instagram'da Da, näde TikTok? Da. Yöne görem işini dem şu. Da. Это вот чудо şu. Это повезло. Ну да. O işten öň durmuş şolany. Yo inni diyecek olem işe uğurlu da şu. Da, Adam da. gelip başladı. Aa. Demek uca iş son. Da. Demek uca diyecek olanım himmekse ardı ediyen adam şu. Ardı ediyen, goweryan Zadını işin. iş İş hatap etmeyen mi? Batayım Şu in gowy iş şu. hünercinin hüner diýen mene de söýetmeli. Aa. Onlarla galany mi zady ýoluňa çyk. Onu Bir çiğnem etmeliler, bir daha çiğnem etmeliler. Hakiki. Birinci öğüdüm için. Kazанç için etmen. Da. Нельзя начинать блог ради того, чтобы зарабатывать. Onunla da ne için ediyenim olsanız. Anır başına yetsin. Hem ardı Amin. prasmotrlaňyz, Amin. like'laňyz, hemme tarapdan durmuşda da. Amin. Öňüňde ente bagyt ardy ediyen kiňde de. Agam senem sag boluşdum. Men pikirimçe Gümür Ýamyryň iň owadan wypusky boldy. Bir ay, bir gün. Başta öz nemelerini çektiler. Tak bak valiyatla. Ama maňa täsir metrip başladı. Men ütgödüm görýän. Son köşesinde. Şahit. Gyzykly boldy. Umuman gepleşik. Urwenne de we lichny общение de beýle общение ýokdy. Ýok. Gatçy gowy tanışlyk очень приятно. O gatnaşymy zowdan bolsun. Ve belki belli bir wagtdan soň ýene täzeden çagyrdy. Ya o. İşleri doğru. Yine işleri doğru. Şu adam dünýäni hile hem de rada aýtmadylar. En ýokary dereceler ardy ediyen kalan adam öňkönklük patpisat etmeli. Beýlere patpisat etmeli. Ama patpisat sen hemme aşakda goýar. Kommentarda da ýazmaly, näme kemçilik, näme gowurdyňyz, näme gowurmadyňyz. Oly Art Production. Thank you. Gümür Ýamyr. Спасибо большое, Саур Гембен. Bye bye. Ой, мамочки. Gümür Ýamyr podcast.